Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýaş hünärmenleri işe yerleşdirmek ulgamyny kämilleşdirmek boýunça ýörüýte maksatnamanyň taslamasyny kabul etdi we bu baradaky karara gol goýdy. Bu maksatnama türkmenistanly ýaşlaryň ýurtdaky syýasy ykdysady ýagdaýlar, sosial meseleler sebäpli barha kän daşary ýurtlarda ýokary bilim alan ýerlerinde galmaga çalışýandygy we ýurda dolanan ýaşlaryň da işe yerleşmekde kynçylyk çekýändygi barada ýaýran resmi bolmadyk maglumatlaryň ýa-da kabul edildi. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň 2 martda beren maglumatyna görä, anny geçirilen hökümet maslahatynda Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasary Muradow bu maksatnamanyň prezidentiň maslahatlary nazara alınıp işlenilip taýýarlanylandygyny hemde degişli pudak edaralary bilen ulalaşylandygyny aýtdy. Resmi namada ýakyn geljekde bu ulgamda hereket edýän kanunçylygy seljermek we olary zerur üýtgetmeleri hemde goşmaçalary girizmek, ýaşlary işe yerleşdirmek barada döwlet statistika hatavatlylygynyň görnüşini girizmek göz tutulýar diýilip resmi habarda bellenýär. Emma maglumatda kanunçylyga girdilmegi planlaşdyrylýan üýtgetmeleriň we goşmaçalaryň jekmejekleri aýdynlaşdyrylmaýar. Şeýle hem gürrüň edilýän maksatnama laýyklykda ýaşlaryň ýaşaýyş durmuş şertleriniň hassa gowulandyrylmagy boýunça şertleri döretmek we döwlet tarapyndan goldaw bermek, hususan da ýaşaýyş jaýlaryny gurmak ýa-da satyn almak üçin ýeňillikli bank kartlaryny bermek ulgamyny döretmek meýilleşdirilýär. Şol bir wagtyň özünde ýaş kadrlaryň jaý meselesiniň häzir ýurtda dowam edýändigi aýdylýan ykdysady kynçylyklar ýagdaýynda haýsy terişdeleriň hasabyna çözüljekdigi barada mesele gozulmaýar. Galy bersede yerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi türkmen hökümetiniň mundan öň hem ýaş çatynjalara jaý edinmekleri üçin ýeňillikli kredit bermek hakynda döwlet derejesinde karar kabul edendigine, emma bu kararyň dogly görnüşde ýerine ýetirilmän gelýändigini aýdýarlar. Türkmen häkimetleri ýaş kadrlary, hususan da daşary ýurtlaryň okuw jaýlaryny tamamlanan ýaşlary işe yerleşdirmek, olaryň diplomlaryny ikrar etmek barada mundan öňki hökümet maslahatlarynda hem ençeme gezek mesele gozapdylar. Soňky ýyllarda Türkmenistanda daşary ýurtlaryň ýokary okuw jaýlaryny tamamlanan ýaşlaryň köpüsiniň öz diplomlaryny tasdikladan soň işe yerleşmekde kynçylyk çekýändigi barada Azatlyk radiosyna wagtyl maglumatlar gowuşýar. Hatda türkmen resmileriniň käte ýokary diplomly ýaşlara öz uğru boýunça iş däldi, kärini ýerini teklip edýändigi hem aýdylýar. Türkmenistanyň ministrler kabineti iş sorap ýazan ardamy öz etrawyňda kärini ýerini alyp ekrançylyk bilen meşgullan jogap berdi diýip Nevitgaz uğru boýunça ýokary derejeli ýaş spesialist adyny efirde aýtmadlygy sorap, şu ýylyň ýanwar aýynda Azatlyk radiosuna gürrüň beripdi. Türkmenistanyň döwlet gazetlerinde dürli uğurlar boýunça ýokary hünärli spesialistleriň ýetmezçiligi edýändigi barada ýygy-ýygydan bildirişler çap edilse-de, ýurtda işe yerleşmek meselesinde tanış biliş we para almak bermek tejribesiniň giňden ýaýrandygyny, şol sebäpli ýaşlaryň köpüsiniň işin gözleginde daşary ýurtlara gitmäge mejbur bolýandygyny yerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi aýdýarlar. Türkmenistanda işsizleriň sany, şol sanda her ýyl daşary döwletleriň ýokary okuw jaýlaryny tamamlanan türkmen ýaşlarynyň sany we olaryň näçesiniň ýurda dolanyp gelendigi, şeýle-de näçesiniň işe yerleşendigi we näçesiniň işsizligi baradaky statistik maglumatlar ilat köpçüligini el ýetersiz bolmagynda galýar.